36-njy rese terjime-i Kuranymyzdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dersimiz terjime-i Kuranymyzdan, tefsirimizden Sure-i Bakaradan 154-nji aýa gelip ýetdik. 154-nji aýat. Geçenki dersimizde Rabbymyz Allah Tebarek we Taala pygamberimize bäş däne wezipe bereni belli boldy. We şol bäş wezipäň mukabylynda-da ummata-da Allah Tebarek we Taala bäş däne wezipe bereni belli boldy. Biri näme boldy? Fezkuruni boldy. Allah Taalany ýatlamaklyk. Ikilenji wezipesi näme? Weşkuruli boldy. Hudaý Taalaň şükürini ýerine ýetirmeklik. Üçünji wezipe näme boldy? Sabyr etmeklik. Sabyrdan kömek almaklyk. Her bir işde sabyr gerek. Dördünji näme boldy wezipe? Namaz boldy. Bäşinji wezipe ki indiki jelesä galýar. O-da Hudaý Tagalaň ullan zatlaryny ullamaklyk. Allah Tagalanyň ullan zatlary bar. Onsoň indi bu günki dersimiz şu 154-nji aýat musulmanlaryň arasynda bir gürrüňräk aýat bolupdyr. Şon şu aýaty Kurandan 154-nji aýat ştada gelipdir. Sure Al Imranyň-da 169-njy aýat, 170-nji aýat, o-da ene şuňa meňzeş Rabbymyz Allah teberek we taala bir kep aýdypdyr şular. Näme diýýär? Ve la tekulu limen yuqtalu fi sabilillahi emwat bel ahya'u welakin la teş'urun. Ve la tekulu aýtmaň. Näme aýtmaly? Limen yuqtalu fi sabilillah ol bir adamdan ýaňa ki Allahyň ýolunda öldürilipdir. Ýagny şehit bolan adamlar bar. Şolara aýtmaň. Näme aýtmaly? Emwat, öli diýip aýtmaň diýýär. Öldürilipdir-ä ol-a. Ganyna bulaşyp ýaty. Külen ölüpdirle. Allah teberek we taala şolara öli diýip aýtmaň diýipdir. Bel ahýaun belki şolar diri welakin la teş'urun siz aňlamaýarsyňyz diýýär. Siz öli diýip aýtýarsyňyz, emma şolar diri siz aňlamaýarsyňyz diýip aýtýar Allah taala. Onsoň o tada-da 169-njy aýat, 170-nji aýat Sure Al Imranda-da eýnen şuňa meňzeş gelýär. Ve la tahsebennellezine kutilu fi sebilillahi emwata ve la tahsebennellezine kutilu olar ki Allahyň ýolunda öldürildiler, olary güman etmäň. Kutilu fi sebilillahi emwata olary öli güman etmäň diýýär. Bel ahýaun belki olar diri, şundan yz fark etýär. Inde rabbihim ýurzakun öz Rablarynyň ýanynda olara ryzk berilýär. Onsoň şu aýatyň üstünden Hudaý saklasyn şu wehhabi şynaslar barda, enteşik bolsa wehhabi wehhabi diýişip durlar oňa muňa. Wehhabiýet ýoham dogry zat däl. Wehhabiýet külen ehli sünnetden-de däl. Musulmanlygyna gürrüň ýok. Biz her bir Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýene ta zaman eke bir dinde bir mese-mälim köre belli gürrüňde bar. Şony inkar etmeseň o musulman diýilýär. Emma wahhabiýetike ba arada ehli sünnetden däl. Wahhabiýet diýilip duran zadyň olara külen dört mezhebi kabul edenak. Dört mezhebiň içinde görseň öz geregini saýlap alýar. Sofçylar eke şol başdan sofy bolup gaýdypdyrlar. Şony kabul edenak. Talaga salasy üç talaga, üç talak edipde nauzbille, Allah gorysyn ýani külen aýalyň juda bolmaklygy bar, şony aňyrsyn bärsin göz edip bar üç talagy bir talak edip ummata nagadar ha ýerlerde zyna etdirip gezip ýerli. O şoňa meňzeş nagadar ha mesail etigadyda şolaň mana ähli sünnet bilen tersligi bar, olar küle ähli sünnetden däl, musulman ähli sünnetden däl ýöne. Oluň maňa biri şu kommentleň öteni ýazypdyr-da. Hawa, din diýýärler diýipdir, Henefidi-de, Şafeýidi-de, Malikidi-de, Henefi Hanbelidi-de din diýýärler Kurany sünnet diýipdir. Din diýýärler Kurany sünnet diýipdir. O men oňa ýazdym, hop din diýýärler eger Henefi, Maliki, Şafii, Hanbeli bolmaýan bolsa, Ýagny şol guruny äwwel islamda musulmançylygyň täze başlan wagtyndan bäri musulmançylyk şolaň üstünden biziň öňümize gelip ýetipdir. Onda musulmançylyk onda nirde belli? Musulmançylyk nirde tapmaly onda? O bir ýene ýazypdyr, diýipdir biz ýa näme ady? Nagyşbendi de gerek ýa bize. Çeşdi de gerek ýa bize. Kadiri de gerek ýa bize. Hiç haýsy gerek ýa. Kuran sünnet bize kafi diýipdir. Tawsuk diýen zat gerek ýa bize diýipdir da. Men ne diýdim, Garagöz diýdim, şu din, diýanat eke şondan bärik yslam bolup, musulmançylyk önüp ösüp bärik gelipdir. Şular umumy suratynda soflaň üstünden gelipdir. Hasan-y Basri rahmetullahi aleyh, Juneýdi Bagdadi rahmetullahi aleyh, Ymam Gazali rahmetullahi aleyh, Abdulkadyr Jilani rahmetullahi aleyh, Abdulkadyr ol ýaňky Mowlana Rumi rahmetullahi aleyh, Ibni Teými rahimehullah, Ibni Kaýym rahimehullah, Ibni Kesir rahimehullah, Ibni Juzi rahimehullah. Gaýdasam Hindustana garşy. Enwer Şah Keşimiri bolsun, Şah Weliullah Dehlewi bolsun, Mowlana Şah Abdülaziz Dehlewi bolsun, Mowlana ýaňky Mehmet Hüseýin Barahim Bennuri bolsun, Mehmet Ýusuf Bennuri bolsun. Bärik geldi, Mowlana Gurgiç bolsun. O tarapda Mowlana Abdülhamid bolsun. Mowlana Muhammed Omar bolsun. Şunda hem tamam şu din diýen ýaýrapdyr. Şuň hemmesi ady sogulyň üstüne ýaýragdy. O men sen haýsy jemaatdan diýdim da oňa. Sen haýsy jemaatdan? Oňa etene jogap berip bilen. Şunda seniň din diýanat diýip bize gelipdir, şu umumy suratda şonuň bilen gelipdir. Ondan soň sopçylyga at dakjak bolýan hakyky sopçylyga Onça gaty bir ýalňyş bilýäňmi? Ýogsam sen şo öde karyçylygyň içinde kary adyny alyp meger dünýä ýörtüp ýören ýokmy? Barmy ýa ýokmy? Ahun adyny alyp meger dünýä ýörtüp ýören ýokmy? Hi? Sopy adyny alyp ýörtüp ýören barda. Sen oňam karylaň haýsy bir kary dünýäň ýüzüni ýörtüp ýe Kurandan dünýäň gazanmaklyga peýdalanýan karyçylyk näme etjek-eýt diýýäňmi? Diýmeýäň. Karyň gawusy bar, telekesi bar diýýäň. Ahunçylykda şeýle, gawusy bar, telekesi bar. Sopçylykda şeýle, gawusy-da bar, telekesi-de bar. Hemmesini bir ýagna sürmeli bolsa, garaçylar-da şeýle. Bilan siz bagyşlaň ha, garaçy men, garaçy men diýip bagyşlaň ha. Men aýdyp durmaýyn indi näme bolup ýörüşlerini hi. Oňa näme, aý garaçydan el çeksene diýýäsiň biz. Diýmeýäs. Eý şo suratynda her jamatda gawy teleke bar. Biz hem şol gawularyndan boljak bolupda gawusyna gaw diýmeli, telekesine teleke diýmeli. Gürrüňden çykmaýyn indi. Ve la tekulu aýtmaň limen yugtelu fi sebilillahi emwata ol bir adam ki Allaň ýolunda öldürilipdir, şehit edilipdir, oňa öli diýip aýtmaň. Bel ahýaun belki şolar diri. Welakin la teş'urun siz aňlamaýarsyňyz diýýär şolaryň diriligini diýýär. Şu aýatdan soň şu wehhabişynaslar istidlal-y şahsy edip öz akyllaryna öz oýlaryna görä şu aýatdan we ölüleri çagyrsaň bolýar diýip başlaryna gaýgyryp ýärler bilýäňmi? Ölüleri çagyrsaň bolýar diýip şu aýatdan delil tutunýarlar. Aýatyň bir näme üçin şu aýat inipdir? Umumy müfessirler şu aýatyň matätinde bir däne hadys aýtýarlar. Pygamberimiz şuny açyklapdyr-da şunuň nämeligini açyklapdyr. Umumy müfessirler. O bir tarapdan-da nagadar müfessirler-de bar aýtýarlar, şu Hudaý tebarek we taala şu tada şolar iki Allaň öldürildiler, şolar öldi diýip aýtmaň, kimiň gürrüňi? Şu tada muşrikler bar, kyýamata ynanmaýanlar bar. Eý Muhammet diýýäniňiz öz ýaranlaryny öldürtdi, nagat ýaranlarynyň oglan-uşagyny ýetim goýdy. Nagat barhaň zenanlaryny dul goýdy diýip, şol muhlys sahabalar iki Jeňgi Bedr bolsun, Jeňgi Ohud bolsun, Jeňgi Huneýn bolsun, şonda şehit edilende, Pygamberimiziň maňa ýüzüne aýdyp bilmese yzyndan şu bolma ummaty yslamyň mujahitleriň hakynda aý bular öldürilen adam betbagt edildi-le, yzyndakylar dul goýuldy-la diýip-de, şolaň yzyndan keplenipdir, bilýäňmi? Kyýamata ynanmaýan adamlar barmyşdyr. Hem Allah tebarek we taala haky näme diýdi? Ve la tekulu limen yugtalu fi sebilillahi emwata. Olar ki Allahyň ýolunda öldürilerler, olara öli diýip aýtmaň. Bel ahýaun belki şolar diri. Ölüligine öli nirde diri? Inda rabbihim öz Rablarynyň ýanynda jennetde şolar diýýär Hudaý Taala. Jennetde diýmekden kim tefsir edipdir? Pygamber Hudaý Taala tefsir edipdir. Wagty ki Özüne görä, awal gürrüň şi, şi kyýamata ynanmaýan adamlara bir jogap şi. Ölenden soňra direlmeklik bar diýmeklige ynanman ýörenler bar. Şolara şu aýat bir jogap, ölüp gitdimika diýmän Hudaý Tagala, belki diri, jennetde şolara ryzk berilýär diýýär. Oň o bir tefsirinde Pygamber Hudaý şuny açyklap aýdypdyr, Jeňgi Uhudda 70 nefer şehit bolýar. Ez jümle Hezreti Hemze razyýallahu anhu şehit bolýar. Osam 70 nefer şehitde bir dereje bar. Şu ruhlar çykdy dämi şuny perişdeler alyp gitýärler. Ýaşyl guşlaryň garnynyň içine şu baryşyna jennete girýärler diýýärler. Ýaşyl owadan owadan guşlar bolmaly jennetde. Şol şuhadaýy jeňgi Uhud ýa başga şehitler ýaşyl guşlaň garnynyň içinde şeýle jennete aýlanypdyrlar bilýäňmi? Onuň hury aýnany görüpdirler. Huryny aýn, ak beden, owadan ýüz, aýn, gözleri ahu, keýik gözli, gara gözli zenanalary görüpdirler. Akarlary görüpdirler. Bir akar we enharun min ma'in gaýri asin. Akar akyp barýar şagyrdyklap suw hiç wagtda bar ahym bir suratynda bir hapalanjak ýa. We enharun min lebenin. Akar akyp barýar süýt akyp barýar diýýär. We enharun min aselin. Bal akyp barýar diýýär. Ol reňk-reňk baglar, bakjalar, owadan-owadan sesler şol jennetiň nygmatlaryny şöhadaýy jeňgi Ohud şu ýaşyl guşuň garnyň içinde şeýle jennetde aýlanyp ýörkäler görenlerinde şonda höwes edipdirler diýýär şehitler, Ýa Rabbi Allah, bize ejaze ber, biz gitjek dogan-gardaşlarymyza aýtjak şu dünýäň malyna aldanmasynlar, dünýäň ýaşaýşyna aldanmasynlar, Allaň göni öňküden de beter täze zähmet çeksinle, biz şolara aýtjak ýa Rabbi Alla, ejaza ber öwrülip dünýä gitjek diýipdirler diýýär şehitler. Onsoň Rabbymyz Alla tebarek we taala keplemäpdir olara. Jogap bermäpdir. Ýene aýtdylar diýýär, ýa Rabbi Alla ejaza ber. Biz dünýä gitjek. Şu jennetiň nygmatlaryny görüp höwes edip, şol akarlary görüp, şol howur gyzlary görüp, şol nygmatlary görüp, şol baglary görüp, şol bakjalary görüp, Ýetufu aleýhim wildanun muhalladun gül ýaljak owadanjak owadanjak oglanlar hyzmata gelip duranyny görüp, Şu suratda her bagdan bir miwe däl, belki her bagdan porum-porum miwäň çykyşyny görüp, La maktuati we la memnu'a halam miwäni alyp berip iýibem iýibermelidigini görüp, şo nygmatlary görüp, Ýa Rabbi Allah, ejaza ber biz öwlap dünýä geçerik diýipdirler diýýär. Allah Taala ýene keplemedi diýýär Rabbimiz. Ýene öwlap ýene aýtýarlar. Üç sapar ila dördünji sapar Allah tebarek we taala aýtdy diýýär ki, Eý bendelem, siziň bu aýtýanyňyz awal men ezelde, men men Allaň hökmünden geçdi, ölen adam dünýä gelse, öwrülip dünýä gitmeýär diýip diýýär Hudaý taala. Bu meň awal ylmy ezelimden geçigli, öwrülip dünýä gitmek ýok diýipdir Hudaý taala. Ýöne diýipdir, men özüm siziň tarapyňyzdan habar bereýin diýipdir Hudaý taala. Onam şu habar iki ştada gelipdir-a. Hat-da şeýle 169-njy aýat, 170-nji aýat Sure-i Aly Imranda Allah teberek we tealaň özi habar berjek diýipdir diýýär şu zada. Habar beripdir, şu aýatlar inipdir diýýär. Ve la tahsebennellezine kutilu Olar ki Allahyň ýolunda öldürilenler, olar güman etmäň. Fi sebilillahi emwata öli diýip güman etmäň. Bel ahýaun belki şolar diri nirde? Biziň ýanymyzda ýok. Inda rabbihim yurzakun öz Rablarynyň ýanynda şolar ryzk berýär, ýene jennetde diýip aýtdylar. Ferihine bima atahumullahu min fadli, hoş bolýarlar diýýär, şu Allah Tagala öz fazlyndan beren zatlaryna, we ýestebşirune billezine lem ýelhaku bihim min halfihim, yzyndakylara-da buşluk berýärler diýýär. Özleri gelip buşluk berdilermi? Ýok. Hudaý Tagala özi şolaryň tarapyndan habar berdi. Düşündirip bildim aýtýan zadymy? Pes onda şehitler nirde? Ol jennetde. Jennetde seýr edip aýlanyp gezip ýörler. Olar bizden habary ýok kemalahym biz olary çagyrmaklyga şundan delil tutunar ýaly. Bel ahýaun diri nirde diri? Biziň aramyzdamy? Ýok. Inda rabbihim öz Rablarynyň ýanynda. Näme diýip aýtdyk pygamberiň tefsirine görä? Jennetde şolar diri diýip aýtdyk. Düşündirip bildim näme aýtýan zadymy? Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym Şu aýdylýan gürrüň bar, şu bärde aýdylýar. Şu ýöne Kurany tefsir etjek bolsaň bara, 27 ylym gerek diýýär. Mende ýok. Men fakat şu tefsirleri gözläp, ýa Allah, doga edip ýanda gördüň, iki rekat nefil namaz okyp, ýa Allah towfyk ber şu okuýanymy, düşünjämi dost-dogry aýdyp beren ýa Rabbi Allah, şu okuýan elle näme elekden geçirip teýýarlap berlen zady ýalňyşman aýtsa hoşlugymyza şu elläni zyňa amal goýaňa biz. Şu ol 27 ylmy ki Kurany tefsir etmeli o mende ýok. Türkmenistanda da hiç kimde ýok. Iranda da hiç kimde ýok o. O belli belli ulamalar bar jahanda. Sen şu tefsirleri görýäň-a, belli belli adam tefsir ýazýar-da. Her bir adam tefsir ýazyp başaranok ki. Elbetde bir tane tefsir ýazan bar ki, ýöne senet ýok arada bilýäň. Palan ahun tefsir, palan ahun tefsir. Aşagynda senet ýok aýtýan kebine. O senet ýok tefsirde ondan delil tutunyp bolmaýar bilýäň. O bir terjime edip durdy haýagatynda. Ondan delil tutunyp bolmaýar. Ondan şu taýdan aýtjak bolýanym, ýani barahym. Biziň iň möhüm terin zat zindigimizde näme bilýäňmi? Hedaýat tapmakdyr. Adamzadyň zindigisinde iň möhüm zat näme? Hedaýat tapmakdyr. Hedaýat tapjak bolsaň näme etmeli? Hedaýat tapan adam tapmaly. Şu hedaýat tapan adam seni hedaýat etýär. Gomrah adam adam gomrah etýär. Näme bilen? Kuran bilen. Näme bilen? Hadys bilen. Hawaryç bar şu wagt Hazreti Aliň mukabylynda durup durlar-da şolar. Dogry pygamberiň yz ýanynda dörän adamlar hawaryçlar. Näme bilen gümrah boldular? Kuran bilen. La hukme illa lillah diýdiler şolar. Höküm Allaňky diýipdirler. Hazreti sen özünden aýtýan diýipdirler şolar. Ýa-da Kurany öz düşünişlerine görä düşünip, Hazreti Ali'ye garşy durup palança müň nefer öldürilýär. Şu Kurany öz oýuňa görä, öz pikiriňe görä tefsir edende tapylýan gürrüň şu. Şo taýdan Pygamber sallallahu şo wagt gorkuzypdyr ummatyny, Men fesserel Kur'ane bi re'yi fakat kefer. Her kim Kurany öz raýyna görä tefsir etse, şo nauzbillah küllen bar dinden çykýar diýipdir. Men kale fil Kur'ani bi re'yi her kim Kuranda, Kuran hakynda bir kep keplese, fe asaba dogry-da bolsa ýalňyş diýipdir Pygamber. Şo näme o Magtymgulyň kitaby däl-de, şeý diýdigi bolsa bolamaly. Beý diýdigi bolsa bolamaly. Magtymgulyň kitaby däl, Hudaý Tagalanyň kelamy, şoň hat by hatyna, harf by harfyna Pygamber Hudaý salam, sahabala, tabeýin, tebe tabeýin size amanet edip bize şoň hemmejegen tälim beripdirler, asyl gymyldamana hiç bir şoň hakynda ýer ýok ýagny, aslen ýer ýok ýagny. Onuň üçin şoň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek. Ve la tekulu aýtmaň limen ýugtelu fi sebilillahi ol bir adamdan ýaňa ki Allaň ýolunda öldürilipdir emwat oňa öli diýip aýtmaň bel ahýaun belki şolar diri welakin la teş'urun ýöne siz diýip aňlamaýarsyňyz diýip. Bulaň näporum derki bar näporum ýaşap geldi biz ony ehsas edip başarmaýarys diýip. Irki aýatda Hudaý tebarek we taala Öňünden gorkuzypdyr. Musulmanlary öňünden aýdyp goýupdyr ýani. Näme bar? Synag bar. Imtihan bar. Kynçylyk bar. Geň galma zat Kuranda bir ýerde Efe hasibtum en tedhulul jenne Siz güman etýärsiňiz jennete girermika diýip diýýär Hudaý Taala. O bir ýerde Em hasibtum aýa siz güman etýäňiz jennete girermika diýip diýýär. Iki ýerde şimen takygy bora Kuranda geligli, ikisi-de ala basgyň yzyndan geligli. Biri meýdan jeňden soran geligli. Meýdan jeňe barsaň ol gitmäň az bir iş. Zenan oglan guşaňy goýup gitmeli. Mal gara, ýer ýurt hemmesini goýup gitmeli. Öwrüp gelmeli diýen gürrüň-de ýok. Üzülse üzülamaly el, çapylsa çapylamaly aýak, gyrylsa gyrylamaly biliň, näme bolsa bolamaly. Şol jennetiň gürrüňini Hudaý Taala şu meýdan jeňden soram getiripdir. Afe hasibtum en tedhulul jenne diýýär. Siz güman etýän jennete girermika diýip diýýär. O bir näme? O bir-de şuňa meňzeş aýat, o-da Hudaý teberek we taala ylmy yhtylafatdan soram getiripdir. Kânen nâsu ummeten wâhide, feba'asallahu nebiyyîne mübeşşirîne we munzirîne we enzele ma'humul kitâb, şo welâkin ihtelefû, şoň ýene yhtylaf etdiler diýýär-de. Yhtylafaty ilmiden soňram Hudaý Tagala siz jennete girermika diýýäňiz diýýär-de. Ýagny iki tarapda-da kynçylyk bar. Meýdan jeňe öz kynçylygy belli bir zat, bu tarapdan-da bu-da belli bir zat ýagny sen şu wagt Türkmenistanda sen şu wagt görseň yhtylafaty ilmi bar, şeý dälmi? Jeňgi jihad-a ýok. Gylyçlap uruşmaga ýok. Ýöne yhtylafaty ilmi bar. Şu yhtylafaty ilmiň yzynda sen şu haky gözläp tapjak bolsaň, bir gürrüň, haka-da durjak bolsaň nagadarha ala basgy bar şu wagt. Meýdan jihada gidip şehit bolanyň mundan bir mynasyp gowrakmyka diýmeli. Bir boýun alýaň, bir gitýäň, gitýäň, yhlas bilen gitseň şehit bolduň-da, tamam bolup gitdi. Emma ýok, sen bu taýda Kurana görä, sünnete görä ýaşajak bolsaň seni güne on öldürýärler gardaş. Ýa güneşini on öldürýärler. Kep bar, gürrüň bar, aýal aljak bolsaň ot, tapdyranak seň aýdýanyň. Ýa toý etjek bolsaň malahym ala basga daş döweleň bilen. Sakgal goýjak bolsaň külle malahym ene, dogan, gardaş, daýza hemmelekleri saňa ulakan duşman, üýtgediň muny üýtgediň. Berekella berýän tapmak kyn. Dost ýar bolsa bilen saýlanyp gitýär. Ýöne meýdan jeňde bir ölýäňde tamam bolýar gitýär bilýäň. Hasam aýtjak bolýanym kynçylyklar bar musulmançylyk ýaşamaklykda. Sen şu wagt dünýäňde öz mugallym boljak bol, professor boljak bol, mühendis boljak bol. Asyl mekennik boljak bol. Her bir zat. Sen bir derejä ýetjek bolsaň yzynda näme bar? Heminturýa mühendis etmeýärler. Süralla dükder etmeýärler. Süralla muallim etmeýärler. Sen nagadar ha gije gözüň süzüp bar ders okymaly, nagadar ha kynçylyklar çekmeli, naratylar çekmeli ta ki sen bir derejä ýeter ýalak, pylanyny äpberkiljek dereje, ol ebedi jennetde şoparyň kän kynçylyklar bar. Onsoň şu kynçylyklar nämeden çürim? Saýlanmaly biz. Elekler elekden geçirýärler-de. Elekden geçme näme? Kynçylyklar bilen. Ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil âhir. On birlenji aýat sureýe Hajy barda oky. Ve minen nasi adamlardan bazylary bar, men ýekulu amenna billahi we bil ýewmil ahir. Men Allah bilen kyýamata imanym bar diýip aýtýar. Ve minen nasi men ýekulu amenna billah adamlardan bazylary bar, men Allaha imanym bar diýip aýtýar. Emma fe iza uziye fillah Allahyň ýolunda kynçylyk ýetişdirilýär oňa, kep urulýar. At dakylýar, barmak çommalydýar. Ja'ale fitneten nasi ke'adabillah. Eýni Allaň azaby gelen ýalak diýip başlady diýýär. Adamdan kep gürrüňden. Adamdan kep gürrüňini eýni Allah Tagala azaby gelen ýalak hesap etýär diýýär. Halinki şu kynçylyklar näme üçin? Saýlanmadan üçin bilýäňmi? Saýlanmadan üçin. Onsoň şu taýdan şu zatlara teýýar bolmaly-da. Nähili aradaý bolanda aladaň bilen turýas, ýeneki oturýasmy biz? Turmaýar. Aladaň bilen turup bilmeseň-de digi düwüp dursuň-da, ta Gün batýança 17 sagat hiç zat iýmeli däden. Boýun alýaň-da şony şeýle dälmi? Boýun alsaň aňsat-da bolýar. Diýanaty-da bir ýaşajak bolsaň, yslamy bir ýaşajak bolsaň, hetmin kynçylyk bar. Owal kynçylyk kim bilen? Nebsiň bilen. Öňçä sen şu nebsiňi ýeňmeli. Sen şu öňden namährem gelýär. Gözlemejek bolsaň şuny bar ahy, şu nebsiňi ýeňmeli. Namaz okyjak bolsaň nebsiňi ýeňmeli. Dogry durjak bolsaň nebsiňi ýeňmeli. Öňçe özüň özüň ýeňmeli. Ykbal näme diýýär? Nefse to misli şotor hutperwer est. Hutperest u hutsewar u hutser est. Nefse to, şu nebsiň bar-a. Türkmen oňa ýürek diýýär-de. Ýürek boýun almajak bolýar. Aňyrdan gelýär zenana, şuny eňeginden galdyryp gökejek bolup başyna gaý. Şony eňmeklige iman gerek. Nefse to misli şotur hutperwer est, hutperest u hutsewar u hutser est, merd şo awer zemami u bekef, ta şewi gewher eger başi xezef. Her ke ber hud niz fermanış rewani, mi şewed fermanpezir ez digeran. Nefse to misli şotur hutperwer est, seň nefsiň diýe, eýni düýe ýaly bir gäwşäp duran zat diýipdir. Hutperest u hutsewar u hutser est. Nefs hutperest öz diýenini etdirjek. Hutser ez bilýäňmi? Hutperest u hutser o Merd şo awer zemamy u bekef diýip. Erkek bol diýipdir, şo nebsiň irişmesini eliňe al diýýär. Ta şebi göwher eger başy hazar. Bihuda-da bolsaň, nebsiňe biribilseň, sen bir höwürde bir ulakan bir kyýmatly adam bolarsyň diýýär. Her kim ber hud niz ferman eşreban. Her kim özüne birip bilen agynda. Aňyrdan namährem-de şun hereket. Taýak ýok, pyçak ýok, şu özüň kelläňi oklamaly-a. Şuňa özüne bir bilen ak. Namaza özüne bir bilen ak. Her kim ber hud niz ferman eşreban. Näme bolýar? Fi mişewet ferman pezir ez digeran. Ol oňa muňa. A sen özüňi özüňi birip bilmän onda sen. Özüňe birip ertir bilen ukudan turmaly. Bir ýarym kilo paty bar üstüňde. Şony zyňmaly goýmaly. Şoňa buýrulmändir. Onsoň ol daş-töwerek kebine näme bolup durar? Hiç wagtda durmaz. Onsoň şu tarap Hudaý Tagala şularda näme etýär? 155 nji aýat Sure-i Bakarada Hudaý Tagala öňünden aýdyp goýupdyr. Synag bar. Ve lenebluwennekum Gat'an biz sizi imtihan etjek. Näme bilen ýa Rabbi Allah? Bi şeý'in minel hawf Entejik gorky bilen. Entejik gorky bilen adyňdan düşseň düşamaly, abraýdan düşseň düşamaly. Ogluňa kast etse damaly, gyzyňa kast etse damaly, näme bolsa bolamaly. Ve lenebluwennekum gat'an Allah Tagala aýtýar biz sizi imtihan etjek bi şeý'in minel hawf entejik gorky bilen, wel ju'i açlyk bilen, we naksin minel emwali malyňa kemçilik gelmeklik bilen. Şaýat bir ýyl bagyň bolmasyn, belli däl. Hudaý seni imtihan etýär. Berip syn ýa bermän syn diýýär. Wal enfusi janyňa ýa öz janyňa ýa-da daş-töwereňkä, dogan-gardaşyňa, eneňe, ataňa, aýalyňa, oglan-uşagyňa näme kemçilik gelse gel aňa. Wes-semerat miweleňňa. Oglan-uşak-da adamyň miwesi diýip olam bar-a. Oňa-da kemçilik gelse gel aňa. Janyny alsa alamaly. Onsoň şa Hudaý näme diýýär? We beşşiris-sabirin. Buşluk ber sabyr etýänlere diýipdir. Sabyr geçenki jeresede geçdi näme diýdi? Sabyr diýenleri üç zadyň hakynda sabyr etmeli. Bir, nebsiňi günäden alyp galmaklyga sabyr etmeli. Käwagt bolýar otyň-da, ine-ine bu-da guşy. Munda bar ahym, üç däne keleme harf ýazsaň, bar-ýok pysky-pyjurlygy öňe getirýär. Üç däne harf ýazar. Edafa zat gerek ýok. Şu taýda nebsiň şuny isleýär. Şu nebsiň gözde Allah bilen kasam saňa men bermerin şuny diýip. Şuňa kasam içiyor aleýhiňe. Özüň ýeňmeli. Ýogam razy bolan agşy zalym nefs. Magtymguly şahyr rahmetullahi diýýär-de, näme diýýär? Şeýtan-da bir kafir, nefs-de bir zalym diýipdir-de. Zalym şi. Hudaýa görä bolmaklyk ýadynda ýok. Özüň öz aleýhiňe gyýam etmeli. Özüň özüňe ters durmaly. Öňçe özüň ýeňmeli. We beşşiris sabirin sabr awwal başda näme? Öz nebsiňi haramdan alyp galmaly. Nebsiň tagazasy bar, islegi bar. Hakga höwes etýär şu. Şonda Allah bilen kasam saňa bermerin şo. Şu öz aleýhiňe. Ýa kasam içde dur. Ýa nebsiň tembih etmelisin. Bir ýerde bar hem hakga aýt. Başvurular salyp başartmadymy? Üç gün ýylyny arada tutdy, gawy horla şony. Öz içiňden gözeşim meň aýdýan tejribe ediň. Öz içiňden özüňden gorkýar şo. Tejribe etmeseň muny bara bilmersiň. Şu öz nebsiň bar özüňden gorkýar şeýle. Şu şu öz nebsiň şeýdeňde özünden gorkýar. Heýwa gardaş muňa bir zat diýer ýok, üçin ara tutýar diýýär. Ant içýär diýýär. Palança sadaka berýär diýýär. Nebs bilen razy däl. We beşşiris sabirin sabr etmeli awwal günäň hakynda. Ikilenjiden şu özüňi taata mejbur etmeli. Namaz okaýas ýöne baýat okaýjaň. Okaýaňmy okamaýaňmy sen. Bu ony etjek, muny etjek, ony etjek, muny etjek, eltjek. Men nap şu wagt okaýan diýýär. Sabr etmeli taata, ybadata. Üçünji sabr etmeli zat näme? Kynçylyklar bar öwli. Näme bolsa bolamaly. Bäş kilo gürrüň berdim dämi? Ne 5 kilo gürrüň berdim? 5 kilo da barsa baramaly. 5 kilo gürrüň berdim önce. Bileňakmy? Ussat Mowlana Gürgi söýýär bu gürrüňi. Bu diýä iki däne tirýek satýan näp söz edipdir diýýär. Hiç kim biriniň adyny bermeli. Ölmeli ýitmeli bermeli adam hawa bolýar. On muň gelip birini tutupdyrlar diýýär. Äkidipdirler diýýär. Şo gije şoň adyny beripdir diýýär, ertir gapyda durlar diýýär. Muny atypdyrlar soň. Ony barypdyrlar beýläk, ony bular ýüzleşdiripdirler, namart diýipdir, sen garap gaýtmaly däldiň diýipdir. Söz etmedikmi, ant içmedikmi, wade bermedikmi, dost, hemmesi dogry diýipdir. Ýöne men diýipdir, bäş kilo jydamadym men diýipdir. Men bäş kilo atarlar diýip gümänim ýokdy diýipdir. O gürrüňde bärdäki gürrüň diýipdir. Bilýär, oňa baranda diýipdir, men diýipdir jydamadym. Näme bolsa bolanda. Düşündiňmi Alijan? Näme bolsa geljekde näme boljagy belli däl. Bilýäňmi? Geljekde näme boljagy belli. Onuň üçin Hudaý Tagaladan afiýet dilemeli. Hudaý Tagaladan sabyr sygamat dilemeli. Näme kynçylyk gelse, geljekki gelse gel amal belli däl. We beşşir sabr et. Şol buşluk bir sabr et diýerler diýýär. Sabr diýerler haçan bolmaly sen bilýäňmi? Pygamberimiz şony aýdypdyr. Aýýuma muslimeýn. Bir hawa enesi aýrylýar, atasy aýrylýar. Maly, mülki gitýär. Başy narahat ýere gelýär. Aýyn çekipdir, waýyn çekipdir, ahyn çekipdir, gyýk çekipdir, narap bolupdyr, ýer ýumurtlapdyr. Aý geçipdir, günden geçipdir, aý hawa-da Hudaý başa getiren zady-da. Hudaýa şükür diýmeklik muňa sabyr diýilmeýär. Şu başda sabyr etmeli. Asyl şol. Pygamber Hudaý salam bir gabrystana barýar. Onuň şonda bir zenany aglap duran. Onuň Pygamber Hudaý salam sen sabyr et diýipdir. O zenana dolanman pygamberden bilmäpdir ki, sen öz başyňa düşse näme edersiň diýipdir-de pygambere. Onuň pygamber geçip gidýär sonra. O zenana aýtdylar diýýär, sen şonuň üçin pygamber hajy diýipdirler. O şonuň pygamber ýanyna gelýär şo. Pygamber Hudaý sen şoňa diýipdir, Es-sabru fis-sedemetil ula diýipdir. Sabyr diýerler şu täze kynçylyk gelende şonda sabyr etmeli diýipdir-de. Sabyr diýerler şo diýipdir. O iş işden geçende soram ki her kim daý aý boljaga boldy Hudaýa şükür diýer-de bilýäňmi? Şu başda sabyr etmeklik gerek. Pygamberimiz näme diýýär o-da? Eýýuma muslimeýn. Haýsy iki musulman eken är-heleý diýip aýtdyr-da. Maza lehuma min ewladihima selase. Lem ýeblugu hinsen. Üç däne oglanjyk öse diýýär. Haýsy ene-ata? Balyk adam bolmapdyr. Gül ýaljak owadanja oglanjyk öläýýär. Edhalahumullahul jenne. Allah Tagala şol ene-ataýy ki, şu oglanjyk ölende sabyr edipdirler, Allah şol jennete saldy ikisini diýýär. Sabyr edenler diýipdir mu'minler. Fekale Ebu Zer razyýallahu anhu, Hazreti Ebu Zer diýipdir, Ýa Resulallah diýipdir, men iki däne oglanym öldi diýipdir. Iki-de bolsa jennete girýär diýipdir. Ýene bir sahaby Ýa Resulallah, mezali wahidun ýa Resulallah diýipdir. Men bir oglanym öldi diýipdir. Onda diýipdir, we wahidun, bir oglana sabyr etseň, dünýeden Hudaý Tagala hem janyndan alaýa oglanyň, beripdir alaýa. Şo birine-de gowulyk bilen sabyr etseň, Hudaý Tagala beren özi, alan özi diýip sabyr etseň, şoňa Hudaý Tagala jennet berjek diýip. Ýöne we zalike fis-sedemetil ula diýipdir. Şo başda narahaty düşende şoňa sabyr etmeli diýipdir diýýär-de. Şoňa sabyr etmeli diýipdir. Sahabalaryň dastanynda gelýär-de, galyban Ebu Seleme razyýallahu anhu. Sahabaň sahaba jihatdan gelýär aňyrdan. Jihatdan gelýär, bu da gül ýaljykda oglanda bar. Oňam oglan şu gelmäkä dünýeden gaýtdy. Dünýeden gaýtdy. Onsoň o zenanasy imanly zenana, muny özi gusul ber akam zat et akam kefenli akam çykdy, eline näme ýatyran ýaljak etdi, öýde ýatyrýar. Onsoň adamsy gelýär aňyrdan, bu-da bir seferden gelen adam, ýadaw, muny bir ýer-içeri goýup, muň hytmatyny edip, hulasa, şo gije gaw gullugyny edip, ýatýarlar, turýarlar, ertir bolýar. Oň zenanasy diýýär, Şu hemsaýamyz bar diýýär. Şoňa diýýär, men diýýär, bir zat diýýär, amanat berdim diýýär. Nji öwrüp ber diýemde diýýär, şoň gyň bolýar diýýär. O näce hemsaýa diýýär, bolmaz-a diýýär, sen birine bir zat amanat berseň, o sen saňa öwrüp ber diýseň, bermeli-la diýýär. Şeýle dälmi, şe şeýle hawa-la. Onda diýýär, oglanjyk-da Allatagalaň amanatydy bize. Özi aldy diýýär. Adyny görüp bolmaly ýa. Agşam näme aýtmadyň diýýär. Onsoň şol pygamber sallallahu ýanyna gitýärler soň. O pygamber sallallahu soňra şolaryň eden işlerine wahyý tarapdan habar berilýär we şolara buşluk berýär şonda. Ki sen şu öten agşamky eden sabryňyza bir bereket beriler diýen bir gürrüň aýtýar. Soňra Hudaý tebarek taala şolaryň nesline köpden köp bereket goýupdyr ýa. Onsoň şu taýdan sabyr diýenler şu başda sabyr etmeklik gerek. Birden-de puluň ýitaýýar, birden-de bir şikes gelaýýar. Arada dos oglanyň biri şu ýanky SMS-de gelýär bilýäňmi guşyýa. SMS-de gelýär aga şeýle şeýle saňa palan palan düşdi, palandan iber. Iberdiňmi hesabyň şo dursun boşatýarlar bankda. 17 million ýarym duran ýeri boşatypdyrlar. Munda başga pul-da ýok. Öýlenjek-de bolup ýör. Bu näme etmeli indi? Gawulyk bilen hem-de sabyr etdi. Hudaý taýy ýerini doldurdy. Sabyr etmeli bolupdyr da indi bular bilýäňmi? Hudaý taşlady imtihany ýa belasy ki biziň amalymyzdan gelipdir. Der her surat şyňa sabyr etmeklik imanyň tagazasy ýa. Ýene pygamberimiz aýdypdyr şu zady. Allah gorysyn ýa. Iza ahadat kelimetey abdi diýýär. Allah Taala aýtýar, her wagt ki men bendämiň iki gözüni alsam diýýär da. Bolýar adamçylykda 60 ýaş bolýar, 70 ýaş bolýar şon bagyn Hudaý Taala pygamberimiziň hadysynda bar ahy. Allahumma emti bi absarina We esma'ina we kuwwetina ma ahýeýtena diýip doga edýär. Ýa Rabbi Allah, biziň gulaklarymyzdan biziň gözlerimizi, biziň şuporman tagatlarymyzy ta zamanyňky diri ýa Rabbi Allah, bize şuny dowam berewer diýip doga etsin pygamberimiz. Emma Hudaý seni imtihan edip alsa alamaly, Iza ahaztu kelimetey abdi. Her wagt ki men bendämiň iki däne gözüni alsam diýýär. Onsoň o-da maňa diýýär, Şükretse fissedemetil ula şu başda gözi kör bolanda diýýär-de. Lem ardi lehu bi sewabin dunel jenne. Şoňa jennetden başga zada men Hudaý Tagala hiç zada razy bolmaryn diýipdir diýýär-de. Doga edýär Allah Tagala ýani afiýet bersin dagy. Meniň palanyň gözi kör diýip aýdaýatda bilýäňmi? Fakat birçe daýyga şu ol otagdan oturdy gözüň ýumup gitjek. Şo bas tat bolsun ol otaga geçjek bol bilýäňmi? Nygmatlygy belli bolanakda bilýäňmi? Nagadar nygmatly bar. Baş içinden ýel çykýar. Şu ýel çykarmasa-da. Ol Ebu Ali Sina bar, Ebu Ali Sina. Ebu Ali Sina diýen tebipden tebibi da. Häzir ol çenşen kitaplary bar ahim. Ders ber diýär, ders al diýär. Ebu Ali Sina içinden bar ýel gir edipdir diýär-de. Ýel çykanak diýär, şo bilen öldi diýär. E, 1001 däne tebip bolar. 1001 däne tebip bolar. Ol ýaňky gadym Ol gadym tebipleriň biri Sokrat diýen adyna. Sokrat ýa Aflatun. Şudan birden biri men hakynda kitapda okydym. Ozam ol çyndan tebip da özi. Onuň içi geçýän bolmasa, zor içi geçýär diýýär. Ozam maňa diýipdirler, Falan sen özüň tebip, milleti sen tebabat edýäň. Sen ne yapar öz içiňi durzup bileňok. Onda diýipdir, meň ýanymda bir derman bar diýipdir. Şu dermany duran suwa oklasaň, şu duran ýerinde doňýar diýipdir. Ýöne Hudaý erada edipdir, şu duran aksy diýipdir-de. Şo bilen öldi diýýär. Adamzat ýene beren nygmatlary beter kän da ýene. Aý gije näle kim ýatýan myşla. Dünýeden habaryň ýok bilýäň. Nagadar ulakan nygmat bilýäň. Allah gorasyn diýýär. Onsoň şu taýdan sabyr diýenler näme? Şol ki, ýani başda sabyr etmek. Ve lenebluwennekum Rabbimiz Allah aýtdyr, gat'an biz imtihan etjek bi şeý'in minel havf entejik gorky bilen, wel ju'i açlyk bilen, we naksin minel emwali mallara kemçilik gelmeklik bilen, wel enfusi janlara kemçilik bilen, Wes-semerat miwelere kemçilik gelmeklik bilen, We beşşiris-sabirin Rabbymyz Allah Tagala aýdýar, buşluk beriň sabyr etýänlere. Haýsy sabyr etýänler? Ellezine ol sabyr etýänlerike, iza asabethum musibe, her wagt ki şolaryň başlaryna musybat düşenlerinde, näme diýerler? Galu aýtýarlar, inna lillahi, biz Allah üçin, we inna ileýhi rajiun, bişek şu Allahdan ýaňa biz öwrülip barjak. Haýsy bir musybat düşende, şeý diýip aýtýarlar diýýär, inna lillahi we inna ileýhi rajiun. O Hudaý üçin-de, Hudaý beripdir, Hudaý alan özi diýen mana çykýar bu. Biz Hudaý üçin bende biz berdi özi, aldy özi diýen bu. Bilýäňmi? Olaň bir familiýanyň birine zeň urdum. Otam oň oglany ýykylypdyr. Bimarsany ýatamyş. Oňa men şeýle şeýle palanjan nähili ýagdaý, nä bolmaly, şeýle boldy, şeýle, eý, we inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Munyň bolmady diýdi oňa. Munyň bolmady diýdi. Ha, ki ölenini aýtýardy biziň aramyzda. Ölen agsa inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýip aýtýaň diýýär-de. Eý, baba, palanjan gözüň ödeýin, Kuran şeý diýipdir, bilýäňmi? Her bir musybat düşende, Pygamber Hudaý öýünde Oňam çyra söndi diýýär. Pygamber inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýipdir. Ýa Resulallah şuňa-damy diýipdir Hezreti Aly. Bu-da musybat da bilýäň. Her bir musybat bolsun, kynçylyk gelende şu inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýip aýtmaklyk Hudaý Taala şu näme? Şol sabyr etýänleň alamaty şo diýipdir bilýäň. Asyl Allany ýatlasaň. Hawa. Oň bir wagtda zadyň Şo zadyň-da ýitaýýar-da bilýäňmi? Zadyň ýitende-de ýene şta doga bar. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun, Allahumma ejurni fi musibeti we ahlufni haýran minha. Pygamber öwretdi, musybat dawda, motoryň ýitipdir, maşynyň ýitipdir. Onda sen şonda şo dogany okysaň, meň ýanymda ýazgylja bardyr, kime gerek bolsa ibereýin. Şo dogany okysaň, Pygamber Hudaý sana diýipdir, ýa şoň özi tapylar, ýa şondan gawusy tapylar diýipdir. Ýok, bagyşla, ýa şoň ýerine Hudaý sana gawusyny berer diýipdir diýýär. Bir tap bir Taýbada gaşyn barýarkak, bir şygy doganlarymyzyň biri haýyr heläk bolupdy. Näme boldy men diýdi maňa. Mobaýlym näme eden bilemok diýdi. Onda men şu dogany öwretdim şoňa. Sen şuny oky diýdim. Şu pygamberiň aýdany hak. Ýa özi tapylar, ýa Hudaý Taala ondan gawusyny ýerini doldurar. Aý men şu öwrüp gelýän şo deň urtda. Molla memnun heýli peýda şut diýip bilýär. Türkiýeden de bir tap biri habarlaşdy. Näme aýalyny ýitiripdir gardaş. Aýalym Türkiýede gezip ýän menden narahat aýalym gidip niräk giden bilemok diýdi. Men-de diýdim pygamber şu ýitsegde bir zat tap. Şuny okyn bol diýipdir sen aýalyň diýip oky diýdim aýalyň ýitiripdir diýdi. O-da soňra habar berdi ýöne aýalym tapyldy diýip ýöne. Hulasa o-da tenawi o-da dinimiz hem biziň dünýämiziň dermany naşy. Saňa istihara diýýär, meşwere diýýär, şu dogalary goýupdyr Hudaý Taala. Pygamberimiz şunuň dünýäň ulakan bir dermany. Ellezine iza asabetum musibe sabr etýänleň alamaty. Olar iki iza asabetum musibe her wagt iki şolara musibet düşende näme etýär? Galu aýtýarlar inna lillahi we inna ileýhi rajiun diýip aýtýarlar. Sabyrda näme bolsa başda sabyr etmekdir. Onuň Hudaý Taala şol jaýzalaryny aýtýar. Ulaika aleýhim salawatun min rabbihim we rahme we ulaika humul muhtedun. Ulaika diýeni Kuranda has şyla diýip aýtdygy. Her bir sabyr etýän ne? Her bir adynyň ady musulman ne? Ulaika has şa adamlar diýki, şada kynçylyk düşende şeý diýip aýtýarlar. Aleýhim salawatun min rabbihim şolara Allah tarapdan bir şabaş bar, enaýat ebije bar, has-has şolara bir sylag bar diýýär Hudaý Tagala. We rahmeti, mähribany bar diýýär. We ulaika humul muhtedun, hidaýat tapan adam has şol adamlar diýipdir-de. Hidaýat tapan adamlar has şol adamlar diýipdir. Şonda inşallah Tagala himmet edeýliň, dünýedir da göreniň. Şu günde dos-oglanlaryň biri bilen özara muzakere boldy. Dünýäň ýüzünde iň hemme şo patyşa geçipdir, bilýäňmi? Şo patyşalaryň wagtynda nagadar-da geda-da bolup geçipdir. Şu wagt neçe-de gedalary bar şo zamanyň, neçe zaman şo zaman patyşa bar. Ikisi-de gidipdir-de şeýle. Onda şo taýdan bäş ýyllyk dünýe dagy. Haçan gitjegimiz-de belli däl, asyl belli däl. Görýäňmi? Takga gitýär, takga gidip dur-da bir gapdaldan. Jawan motor bilen, ýene bir zat bilen. Biz-de haçan gitsek gidamaly, teýýar bolmaklyk gerek. Näme bilen? Günäleri terk etmeklik bilen. Asyl günäni terk etmeli. Asyl halap sünnetden gaçmaly. Şu atly günäler bar ýaşaýyşda bilýäňmi? Mährem, namährem başga sünnetler bar. Şolardan göwrämizi çekmeli. Günä ynsanda bolýan zat, emma mu'miniň günäsi bar lehzeýi. Mu'min günä bilen ýaşamaýar-da. Günä bolýan zat, ýaşamaýar ýöne. Ýa günä bilen ýaşasa-da şoňa narahat. Edip bilmän ýerine narahat. Şol adam mu'min. Pygamberimiz näme diýýär? Iza sarratke hasanetuk. Her wagt ki seni gawy eden işiň begendirse, eden günäň seni narahat etse sen mu'min diýipdir-de. O-da bolýan zat. Bir başarman ýersiň, ýagdaý ýok, bilýäňmi? Nagadar bolýa, başga ýurtlarda ýaşap beren bolsaň, aslynda seni goýan akly yslam ora ýaşamaklyga. Şuny bilýäňmi? Yslam ora ýaşamaklyga goýmaýar Allah. Haýsy bir ýurtda biz yslam ora ýaşamagy goýmasalar, elinden gelýän bolsa hijret etmeli. Elinden gelip duran bolsa, hijret etmeklik gerek. Ýok elinden gelmändigimi, ony başarman duranda haky nätmeli? Istigfar etmeli. Allah kabul etsin. Jezakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.